Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, hemmäňiziň bilişiňiz ýaly musulmanlaryň ýyllyk iki sany uly bayramy bar. Ramazan bayramy we Gurban bayramy. We hepdelik kiçi bayramymyz bar, ol hem Juma güni. Ramazan we Gurban bayramlarymyz barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýen habar berilýär. Ebu Davud hadis kitabynda geçýär. Haçanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicret edip gelenne, ýagny göçüp gelenne, Medinelileriň şatlyk şowguny diýen iki sany bayram günleri bardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara bu günler näme diýip sorady. Onda olar aýtdylar: "Ya Resulallah, biz jahiliýe döwründe, ýani islam gelmedinden öň bu iki günni oýun oýnap şowguny ederdik, bayram bellerdik" diýdiler. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara aýtdy: "Allah Taala size bularyň yerine has haýyrlysyny berdi. Ol günler Gurban we Ramazan bayramlardyr" diýdi. Ene musulmanlar şu hadisten görüşüňiz ýaly Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara ay bu bayramlar ata-babaňyzdan gelýän bolsa, köneden gelýän bolsa, kadimden gelýän bolsa näme ziýany bar? Belle beriň diýmedi. Çünki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an we sünnete esaslanýan täze jemgyýet gurýardy. Täze musulmanlar taýinlaýardy. Ol jemgyýetiň, ol musulmanlaryň her zady Allah Taala'dan gelen ilme, Kur'ana we sünnete esaslanýardy. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol öňkü bayramlarynyň hökmüni ýatyryp Allah Taala bize musulmanlara iksan hakka bayram berenligini habar verdi. Cuma günü barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Majah'da gelen hadisinde inna hâzâ yevmu eidin cealehullahu lil muslimin. Bugün yani Cuma günü bayramdır. Allah Taala musulmanlara bugünü bayram günü edip berdi diye. Demek musulman doganlar şu aýdylanlardan näme öwrendik? Musulmanlaryň ýyllyk iki sany bayramy bar. Cuma günü bolsa musulmanlar hepdelik kiçi bayramymyz bizim. Ýanky diýişim ýalyk musulman doganlar bu bayram günlerini Allah Taala bize bayram edip berdi. Bayramlarymyz Kur'an we sünnete esaslanýar. Allah Taala'dan bize uğradylan ilme esaslanýar. Biz musulmanlar bayramy başlamyzda bayram namazyny kılıp başlaýas. We Allah Taala ol gününe şükür edýäs. We halal zatlar arkaly bayram bellep şatlanýar. Kafirleriň bayramyndan biziň tapawudymyz şul. Kafirleriň bayramy, musulman bolmaýanlaryň bayramy öz batyl düşünjelerine, batyl tarihlerine esaslanýar, kafir wakalara esaslanýar. Amma biziň musulmanlaryň bayramy Allah Taala'dan gelen ilme esaslanýar. Olar musulman bolmaýanlar, kafirler haram zatlar bilen bayram belleýärler, özüni ýitirýärler. Amma biz musulmanlar bayramlarymyzy ibadet edip başlaýas, bayram namazyny kılıp başlaýas, Allah Taala şükür edýäs. Elimizden gelse ol gün garyp gasara kömek edýäs, Gurbanlyk edip etin paýlaýas. Allah Taala şükür edip halal zatlar arkaly şatlanyp halal zatlar arkaly begenýäs. Ene biziň tapawudymyz şul. Bulardan başga musulman doganlar, şu aýdylanlardan başga musulmanlaryň bayramy ýokdur. Ady näme bolsa bolsun, nireden gelen bolsa gelsin, tapawudy ýok. Şul aýdylanlardan başga musulmanlaryň bayramy ýokdur. Bulardan başga günleri, bayramlary bayram hasap etmek, bayram kabul etmek islama göre dogry däldir musulman doganlar. Şonuň üçin musulman doganlar çağalarymyza öz musulman bayramlarymyzy söýdürelin. Akyllaryna musulman bayramlaryny guýalyn. Şu bayramlarda süýjülük alyp berelin, sowgat alyp bereli, täze eşik alyp bereli, öýlerimizi bezali. Garaz musulman bayramlaryny söýdürelin. Indi musulman doganlar bayram günlerine sünnet we mustahap bolan amallara seretsek, bir musulman kişi bayram günlerinde näme etmeli? Birinci, bayram günü gusul almaly, täze we iň gowly wagtlaryny geýmeli, erkekler atyr sepinmeli. Näme üçin erkekler diýäs? Çünki musulman zelanlara atyr sepinip taşaryk gitmek dogry däl. Öýüniň içinde sepinmeli, ýani ýollaşly maşgalaly bolsa maşgala üçin atyr sepinip bezenmeli. Emma atyr sepinip bezenip taşaryk çykmak musulman zelanlara halal däl. Şoň üçin diýdik, atyr sepinmek diňe erkeklere deýişli. İmam İbn el-Qayyim rahimahullah diýär Zadul Ma'ad adly eserinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayrama gidenine owadan libaslar giyerdi. Bayramlarda ve Cuma günü giymek için yürüyte libaslar bardı diye. 2. Ramazan bayramına bayram namaza gitmezden bir zatlar iyip gitmek. Buhari'de haber berilişi ýaly Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı günü bir näçe tane hurma ýemezden öýden çykmazdy diye üns beriň. Diňe Ramazan bayramyna. Ramazan bayramı günü bir näçe tane hurma ýemezden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öýden çykmazdy diye. Yani bayram namazyna gitmezden awal
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir zatlar iyip bir näçe hurma iyip ondan sonra bayram namazyna gider eken. Ramazan bayramyna. Emma Qurban bayramyna bolsa Tirmizi'de İbn Mace'de haber berilişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç zat iyi içmän gider eken bayram namazyna, Qurban bayram namazyna, ondan sonra Qurban bayram namazyny kılıp gelenden soň canly qurban edip şol qurbanlykdan iýer eken. 3 bayram günlerini tekbir aýtmak. 4 bayram namazından sonra edep bilen dikkat edip imamyň hutbesini wagz nasihatyny dinlemek. 5 bayram namazyna gidip gelýän ýoluny ütkötmek. Yani bir ýoldan gidip başga ýoldan gelmek. Çünkü Buhari'de haber berilişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayrama gidip gelende ýoluny ütköder eken. Yani bir ýoldan gidip başga ýoldan gaýdyp geler eken. 6 musulman doganlar bire kutlamak. Fethul Bari'de haber berilişi sahabalar radiyallahu anhum birine kutlap takabbalallahu minna ve minkum. Allah Teala bizden ve sizden kabul etsin diýer ekenler. Şuna benzer sözler bilen bire kutla bermeli. 7 musulman doganlar mubah halal güýmenjeler bilen wagt geçirmek. Hususan çağlar begendirmek üçin durul çäreler gurnamak, oýunlar gurnamak, şartlanmak, begenmek halal zatlar arkaly şu zatlaryň hemmesi bayramlarda edilmeli zatlar we gowy görülýän zatlar. Bellik musulman doganlar bayram günlerinde köplenç edilýän günah işler bar. Hususan bizim içimizde gaty ýaýran. Biz Ramazan bayramyny, Qurban bayramyny, Ramazan bayramyna we Qurban bayramyna münasip bolmayan görnüşde belleýäris. Elbetde hemmämiz däl, içimizde käbir kişiler. Näme diýerler? Hususan Qurban bayramyna konsert, aýdymsaz, ayal erkek biri-birine mährem garym gatyn bolup bir saçakda oturmak, şu zatlaryň hemmesi musulman doganlar islama ters zatdyr. Bayram günleri İslamyň şygarlary, hormatly günler, sylagly günler. Bu günlerde bu işleri etmeklik dogry däldir. Diňe bu günlerde däl, başga wagtlarda da etmek şu zatlar dogry däl. Emma hususan şuňa alaka hormatly günlerde etmek beterem günädir. Qurbanlykda mysal üçin hingilli uçup ayal erkek garym gatym aýdym aýtdyryp günäde kulýa näme dilýär şu zatlar batyl zatlar, islama ters zatlar. Günäde kulmek nirden çuwallap günä ýygnaýan. Ol gyýyrşyp hingilli uçup aýdym sal gyýyrdyp. Hususan men gydyşmy alaka Ramazan, Qurban bayram günleri hormatly günler İslamyň şygarlary. Allah Taala ibadet edip başlaýas. Amal kılıp başlaýas. Halal zatlar arkaly şartlanmaly. Emma bu zatlar etmeklik bu günleriň hormatyny depelemekdir. Şeytana gulky bolmakdyr. Şu zatlara üns berelim. İçimizde käbir kişiler şu zatlar şey diýerler. Hususan daşa ýurtda käbir okap boran talipler öz ýanlaryndan bayram bellejek diýip şuňa meňdeş zatlar edýärler. Musulmançylyga düýünden ters zatlardyr. Bayramymyzy, musulman bayramymyzy musulmana gelişek, musulmana laýyk görnüşde şeriatyň goýan kadasyna, islamyň kadasyna görä bellemeli. Ana şonu hakykatdan bayram bellediň bolýar. Emma ýanky işme alagadyp bayram bellense, aýdymsaz bilen konsert bilen ayal erkek bilen garym gatym bolup, bu günleriň hormatyny depelemek bolýar. Hormatyny kişeltmek bolýar. Günah gazanýas. Şoň üçin şu zatlara da üns berelim musulman doganlar. Subhanakallahumma we bihamdik, eşhedü en la ilaha illa ent, estağfiruka ve etûbü ileyk.